Assalamu alaykum dostlar dowamlar. Siz bilen Ayna Zarif. Bugün siz bilen Germaniýa barada, Germaniýanyň sosial sistemesi barada gürleşip geçeriz. Ýagny şuňky videomyz Germaniýada näle kömek pullary berilýär, kim alyp bilýär, näçe berilýär, şeýler hakda temada video bolar. Video başlamak dostlar. Sizden hariç kanalyma agza bolmagy, hem-de videony dostlaryňyz bilen paýlaşmagy, video like basmagy ýadyňyzdan çykarmagy. Gelin onda videomyzy başlaýaly. Dostlar, Germaniýada egerde siz işlemeýän bolsaňyz, onda siz Germaniýanyň kanunlary boýunça işlemeýän adamlar üçin pul kömek edilýär we şu kömek puly almaga hakyňyz bar. Eger işlemeýän adamlar döwlet tarapyndan kömek pul alýar. Ondan soň ilki bilen belläp geçmeli şäherlerde, ýani owarak ger bolsun, şäher bolsun, job center diýen bir учреждение, edara, howa näle aýtsak dogry bolýar. Şol edara adamlary işe taýýarlaýar diýsem bolýar, şo işlemeýänlere kömek edýär, hasapdadyr ýa şo işlemeýän adamlar şol edarada. Eger siz işlemeýän bolsaňyz, ýani iň esasy Germaniýanyň dokumenti bar bolsa eliňizde, onda edaradan kömek pul sorap bolýar. Bu edara diňe bar size kömek pul bermän, eýsem şumaça siziň arenda töleňizi, kommunal uslugalaryňyzy töläp bolýar, näçe bolsa da kommunal uslugalaryň. Yani şonu töläp berýär. Medinski strahowkaňyzy töläp berýär. Ondan başga siziň Germaniýada iş tapmagyňyza kömek edýär. Esasy maksady sizi Germaniýada işe ýerleşdirmek bolup durýar olaryň maksady. Edil şu wagt bizde 24-nji ýyl ýanwar aýy işlemeýän adamlar şu wagt näde howdy bar gelin hasaplap görelim primärne. Egerde siz ýeka bolsaňyz, ýeka ýaşaýan bolsaňyz 563 euro siziň asagyňyza geçirýärler. Bir aýda siziň jaýyňyzy töläp berýärler. Olam meselem aýdary bärde 300-400 dolar komnatly kwartira. Ay, näile gerek neme edilýär? Adama Germaniýada gidýär 15-20 kvadratmetr. Mana o şoňa neme edip, semейный обстоятельстваňyza görä jaý adam töläp berýär. 15-20 kvadratmetr adama положено. Ortaça şonu alarak. Goşmaça siziň medinski strahowkaňyzy töläp berýärler. Ýem şuýdy 1000 euro ýaly işlemedik ýagdaýynda da 1000 ýaly döwlet tarapyndan kömek bar. Ondan egerde siz okuwa giresiniz diýse dil kursuna da şol job center diýilen edara size goşmaça pul, ýani siziň okuwyňyz üçin hem aýratyn näme tölegler geçip bilýär. Uniwersitete girjek bolsaňyz, denlik Germaniýada edesiňiz gelýän zat bar bolsa, taýy siziň bir kuratoryňyz bolýar. Kuratoryňyz size etmek isleýän zatlaryňyzy bärde. Näs tarapdan ýetmeýän zat, ýani belki waproslaryňyza kömek edýän edara bolup durýar. Şo kurator siz bilen hemişe suçlar edýär. Da näme etmek üçin bisaýdy. Meňde şartlar. Berde siz maşgala bolsaňyz, ýani aýalyňyz çagaňyz bar bolsa, 500 bir euro, ýani 500 bir euro biriňiz, ýani siz we aýalyňyz 1002 bolýar. Goşmaça çagaňyz bolsa, çagaňyzyň aşyna görä çagaňyza daýratyn berilýär. Egerde siz job centerda oturan bolsaňyz, job centerda oturan bolsaňyz, ýani job centerden pul alýan bolsaňyz, tamam işe başlasaňyz, onda siz işe başlagaňyzda size ýene-de bir kömek pullary edip bilýärler. Tamam işe gatnamany. Maşynyňyz ýok bolsa, gatnamak agyr gelýän bolsa, transport meselesinde kömek edip bilýärler. Tamam. Maşyna alyp berip bilýärler ýoksa da belli bir summa bar o taýda her şäherlerde razynarak bolup biler. Belli bir summa bar, tamam. Plança manada şeýle maşyna tap diýerler, tamam. Garantili zatlar bolsun diýerler. Şoň ýalak uslowiýalar bar da garat. Uslowiýa gabat edilýän nemelerini edýän. Ýani şonu alyp berýärler size. Ýa-da prawa gerek bolsa, o prawa näme? Ýok bolsa prawaňyz olam gerek bolsa, işe turdyňyz. İş üçin imende şo prawa gerek bolsa, prawaňyz bärde gymmat da prawa almak näme prawa? 3000 ortaça 3000 gerek. Şonam töläp berip bilýärler. Ýok men işejekkä, men işädim, men ok diýseniz onda biznes edesiňiz gelýändir mümkin. Ýa biznes edesiňiz. Şolar ýalyk biznes planyňyz adyňyz bar bolsa, ýani finansiýa daýdan kynrak gelýän bolsa şonu başlamany
size kömek pul berip bilýär şu biznese başlarsaňyz ýa-da ýani beter ulup pul näme tam 2, 3, 4, 5 müňe çenli. Garaşygyna prosentsiz şu ýa-da bir startowy kapital berip bilýär. Dostlar, şunluk bilen bu temamyzy soňlaýar. Eger de siz soňra çenli videony gören bolsa, kommentariýa ýazmagy unutmaň. Hökman kommentariýany men okuyan. Yine näil temada video düşürmemi isleýän bolsaňyz, hökman ýa-da kommentariýada ýazyň. Näme bilmek isleýäňiz Germaniýa barada, näme siz gyzyklanýar ýazyň we indiki hepdelerde video gel. Hökman seredip şu kommentariýalaryňyza görä video çeker. Onda näme dostlar, indiki videolarymyza çenli hoş sag bolun.